Muhammed Ali. Olaryň elinde baş. Oğlum ýaşym tapdyr hä gelende garagym diýip bir daha diýdim maýda. Edarada işledin sen Türkmenistanda. Hökümet edarada. Oo, işledim. Ondan Arasda işledin ha. Näme oldu? Daýa şükür. arastajy işledinmi diye. Oğlum Arasda işläp bolmagy çykyp gaýtdyk da. Näme oldu näme sorady ony? Jo, sonra gyzyklandım ben. Seret de bilet berjek maslahatyň barmy seniň Muhammed? Türkmenistan düzeltmek hakda, Türkmenistanyň ýagdaýy hakda. Ha? Belki özüni düzeltip geçse kaýyla Türkmenistanda men näde? Berjek maslahatym özüň düzelt. Her kim özüni düzeltse ýurça ýere düzeler. Ha, doğru aýtdyň. Yok. Men pikirim o. Edil häzir ýöne her kim özüni düzeden bilen ýurt düzelmeýär bilýär. Edil häzir Men pikirim. Girmeli mi? men pikirim näde? Yok, girmeden ben. Burmun Ahmet. Men aýdaýyn Muhammed Ali, dinleýek gejemin. Men özümi düzeltmän bilen ýa-da Abdullah özüni düzeltmek bilen bankda dolduruň ýoklugy Garabagda da 20 manatlygy näme ikisiniň näme demesi bar? Bir-birine baglyar bar. Ben özüm düzeltmeli ýerimde näme baň ýaýyrsak halmortum alma dip düşünýärmi ýa lagyşyn taýdanam düzelmeli dip düşünýär. Men näme haýsy manynda diýýäňe gaty gowy düşünýän oň ýöne. Olu şonu Şu. özüm düzeltmek halmortum almak däl bilen gowy Ýöne evet doğru aýtdyň ony. Gowja giyinmelem. Ýöne sen hem şydatlara goşulmasaň biz gowja giyinip bilmeýäs da, gowja Türkmenistan düzeltip bilmeýäs da, her kim goşulmasa. Indi iň bolmanda akly etýän adamlar bize ýaman gerek da. Şydatlaryň doğru däldigine akly etýän adamlar gerek bize. Watan üçin, döwlet üçin boýnumyz gyrlan insan. Elimizden ýaşajanymyz ber, o barada gurrun ýok bolun. Girmeli, köçe çykmaly, o meseleler köne döwrüne diýişler da bilen. Ha, Wa döwür akıl döwrüde, akylyň bilen edilýär hemme zat. bereketli. Bulluğu gitmen kaçınlarımken boynum kıldan iyilse deyip. Bulluğu gitmen tüpiler. Yok, köçe çıkman düzeltmeli diýen. Köçe çıkman näde düzelt bolar meselen? Çıkaran sen köçe çıkıp düzeltibiljek diýsen köçe çıkaran. Ýöne näme etmeli bolýan da? Kim ol beýle ki nur kaka ýaly öz maskalan gaçyrman ilki bilen öz maskalan çykarman bolýan da köçe. Daway köçe çykaryň diýip öz maskalan amdaşlar ýurdalyp gaýtsaň ýalňyşlyk da bar bilen. Çykmaly bolsa ilki sen maskalan çykmasaň halk çykmaly. Nur kaka bara dinle bir gaty aýtsak bolsa. Sonda da. Garagym näme gerek galla? Dinle hiç kim adwokatlyk etmek gerek gabrat. Adwokatlyk ne demek men dinleýek gejemin. Men sana aýtjakladym ma nur kaka bara men üçin çykdy ýa-ni o sen sana gerek bolsa özüň üçin çykdy ýa düşünýärmi? Tapawdy şo. Sen diýen zadyň bilen nur kaka diýen zadyň tapawdy. Men üçin çykdy diýen. Abdullah da men üçin çykyň diýen o. Kime gerek bolsa her kim öz üçin etmeli o zada ony o planetdi, bu planetdi diýmek gerek. Gel kime gerekmi öz üçin etmeli. Maňa gerek şotay. Dinle maňa gerek men çykjak nura gerekmi gerek kem şotay. Gerek bir jamyn Muhammed Ali. Ol Moderatorlaryň aýtsaýdym ýa foturmadan gerekles geples berersen. Bolýa. Men ýap oturýan diýdi. Seret ol onuň liçni, şahsy temasy. Onuň şahsy durmuşuna biz girip bilmez. Ol istese aýalyny Türkmenistandan çykarar, islemese çykarmaz. O problema şol ýaly. Ondan ýöne näle diýsem, indi Türkmenistan hakyky garagym dogry, Türkmenistan her birimize gerek. Her birimiz sen häzir ýurtdaşynda rahat gideniň bilen hem seniň wyjdanyň rahat bolmaýar. Sen Türkmenistanda bir zat bolsaň hemmemiziň ýüregimiz ağrar. Şonuň üçin o zatlar bir-biriň
ayağından atlaşman öğrenip hareket etmeli da. Yok, Nuri teret. Bilme Muhammed Ali Nuri. Qarawım ýeke zaman Abdulla bilen gepleşeň. Abdulla, qarawım. Bir mund Abdulla bilen gepleşeň. Abdulla. Bana şey diýär, ananyrjy gelen o. Bastı nemetdim Nura bir. Narman gözüle feretdim. Bir zatlar etse şulady diýdim bolan. Çağalar alyp gaýtdy ýene etdi bolan. Sniper mena halk tutýan ýaly görünýär men gözümde. O meň pikirim. Yo, Teret dinle. Mene daşarda oturjak. Senem bardanym çık diýen aga Nuri gidilen wagty men barjak watandaşlar diýe men özüm barjak diýe. Eşden fiňa şo taýny. Men barjak dik gurlaýar ol men oturjak barıň çykyň diýen o hiç açanamlay men barjak diýe. Men barjak diýe. Şo ýurda men barjak diýe. Men barjak sözün wara ýa-da kiýer wagtdan bäri şöne çyslo ýa-da süýşük gidiyor bir barlsa da reçantra. Yok. Seret barlama üçin şertler gerek. Ine meselem o ýerde de sana biri garaşmaly. O ýerde de senin öňünden biri çykmaly. Bir näçe bir hem dälde köpçülik çykmaly da senin öňünden. Ondan köpçülik çykmasa senin o ýerik baranyň näme peýdasy bar? O tarap var da. Ýöne köpçüligi çykarmak üçin hem näme gerek? Agitasiya gerek, gurlaşmaly. Gaýsa da baýsy öňünden köpçülik çykdym ýa ýeközmi? Seret baýyt, wata baýyň döwri başgaça, o wagtlar halk Baýytlerde Katelnik kommunalka metroda aty öldürildi. Şol adam şoň taktikasyny ulansaň. Şol adam ýeke çykmady. Şol adam ýeke çykmady. Şol adam ýeke çykmady, dogry aýtdym. Öňe sniper onu halkam tutmadı. Akıl bilen etdi eden zadını. İnsanı canından bollup ahir yatan yer ýaty bolsun Allah jany bolyn. Akıl bilen etdi. Halk tutmadı diýmän näme düşünmedim näme näle o sniperyň öňüne halk kim halk tutýar sniperyň öňüne. Yo maskalaňa o men pikirim men öz pikirimi aýdýatyn. Yo bilýän sen pikirini aýdýan men şonu sonra bersen bolýandyr sen bir zat diýdin men emini sonra ýa-da şoň maniýetine düşünemek diýende düşündirip bilýän tu. Deret sen şuma o tüfün bäde efirlerinde kan aýtdyňyz ýok gaýdamak diýseňiz men nemesin kesip goýup bilýän sakypamda. Ay planjy on köçä çykyn häkimniň öňüne barym plan edin. Haýsyňyň maskalaňyz bar şoň arasynda. No Turkdaki Abdullah Gülen ýaly bolup gaçyp gitmeýärmi diýjek bolýar. Düşünmedim. Abdullah Gülen diýip bir ýa Turkdaki kim olmaşda bolar. Aha. Şonda awap gaçyp gitmesin diýjek bolýarmy diýen. Näme etdi şol? Geçen ýyl öldü. Oğlana salamu aleyküm. Oğlum ýagdaýlaňy. Wa aleykümselam. Seret Muhammed Ali. Indi men öz adyma urlaýyn da. Men şu wada çelli aýyň planşasyna çykyn diýip görmek. Ýani umumy çykmaly diýip aýtýan. Ondan onun üçin aslynda aýyň planşasyna çykyňam diýmek gerek. Gäli taýýar bolsa adamlar ýuwaş-ýuwaşdan signal bermeli bolyn, on signal berýänem ýok. Evet, men şoňa bir sora berýän. Muhammed Ali mikrofonu açaýda birmi? Salamu aleyküm. Aleykümselam. Wa aleykümselam. Hoş geldin Kerem. Şeylejek, sonra ummadyla kitirajyk Abdulla Garawum Ahmedow. Indi meselem diýän, şo halkyň öňünde 255 tane adam öňüne çykşy oturýardyňyz. Nujel dedi ki indi maslahatlaşyp şuň gideliň ýa erti gideliň de ýör näçe üçin halkyň ýüşürüleňiz. Wa Keremcan, o ýerdäkileň çykmak gerek bide. O ýerdäkileň bide. Abdulla meselem ýene sen meselem şöyle gurla oturýardyň sen gurla. Dogry diýär. Gurla oturýardyň. 260 tane adam, 260 tane adam jemläp gurla oturýardyň. Dogrymy? Ýa. Näçin Türkmenistanyň Garawum bilen sen ikiňiz bilezi dilli uçupdan gidip masa şo taýdan ýa çukurlamak mümkinçiligi ýok senne. 260 tane adam yeter. Gurlap bolýarmy Kerem? Yo, Türkmenistan. Gurlap. Näçin gurlap bolýan? Tere şol sen gurla oturdyň, dogrymy? Jo sen meselem sen neme bir jana bir ölüm diýipdirler, dogrymy? Sen şey diýip näçin çykyň?
Yo, Bekir Türkmenistan men gurulap bolýar, men masagadar, onny gapdan awdurlar masagadar. Ikiňiz meselem ýene gelýän biri bar. Dogrymy? Bolýar ýekejem, dinle kerem men Türkmenistana barjakdanym, öýe barjakda bar, efir açjak, ýüzüm açjakda gurulajak şu zatlar diýjek näme bolýar onuň ýerine näme bolýar? Açma, garagym, sen ýalňyş düşünýän. Efir açma sen. Efir, gurrun efirde de. Sen halky zulumdan gutarjak diýen, dogrymy? Efir açma, öýmöý barda ýygyna. Sen masaga edip durduğuna çördü, dogrymy? Edip durdun. Näme üçin şeýle edin ok, sen masaga Türkmenistan içinde näme üçin masaga edin ok? Türkmenistan daşynda masaga edin. Yor näme üçin Abdullah? İçinde can ediyen bar. Evet, Keremcan. Yor gidelip näme edin ok masaga? Kerem, tesin yaptım ben sen. Türkmenistan'ın içinden can ediyen bar. Yona intek adamlar tayyar däl. Adamlar bir üýtgeşiklige garaşýar. Haçanda şonýal üýtgeşiklik çykan ýagdaýynda olam bir adatdan daşar ýagdaýda. Haçanda şonýal adatdan daşar ýagdaý bolsa, hökman biz hemmämiz çykmaly. Onuň üçin ýöne o bir-biregi sen turda sen tur bolmaly däl, hemmämiz bile turmaly. Tenem gelip daşdöwrüňdäkilere şeýine garaguma, gadama ýa 276 adama aýtmaly. Çıkalyň adamlar şu boluş bolanok, ine meniň hem şunýal problemam bar, seniň hem şunýal problemaň bar. Şeýdip agdy birlikde biz herekete geçmeli. Ol Men hem taňa şonu aýdýan, Abdullah, dogrymy? Men hem taňa şonu aýdýan. Näçe şonu uza edin o? Ine daňa men şu ne aýtdyň şu final gerek bir adatdan daşar ýagdaý gerek bir Düşünmeýän zady bolsa düşündireýin men sana Kerem, dinle bir müddet. Bir ýekejem dinle bir zat, bir lübboy bir zat meýwe almak üçin ilki öňünden etmeli zatlar käne, dogry dämi? Dogry. Ekin tohumoklamali, şitilekmeli, ona seretmeli, suwarmaly, dogry dämi? Dogry atan. Meýwäni alyp ýöne bir ýerden alyp tohumoklap, göni şuny şitiloklap, göni şuny ýygyp bolan. Oga şondan hemme zadyňa möz paý tapna edilýän döwri wagt bar, dogry dämi? Yo, paýtagyn döwri edilýän wagt bar, dogrymy? Teret meselem aýdy, sen iki dowam edýärsiň, dogrymy? Aha, gelir. Yo, adam adamdan 33 ýyl adamdan aňyndaky 33 ýyllaky adamyň aňyna guýlan zady, sen näme bir günde neme çek bolýarmy? Ütgeçek bolýar, näme çek bolýar? Garagym, men sana bir günde etdiýem ok. Sen şu wagtlar oturýan şurda masa, gurrun berýän, dogrymy? Halkyň öňünde gurrun edip durdun, dogrymy? Hawa. Dogrymy? Halkyň öňünde 200-300 tane adam öňünde gurrun edip oturdun, dogrymy? Aýdýan, meselem aýdýan, ine men Kerem, ya Talibançy, Azat, ana Ahmedow, Abdullah, iki maslahatlaşan, janlaşan, dogrymy? Yor şuň erti gideliň, ine. Bolly gideliň, yor maslahat halkyň öňüne çykalyň. Uje näme üçin sen şonu ýapanyňy ýokdy, sen ikisiniň aňyrynda gurulaýan, dogrymy? Ha? Sen o ertir bartam ýa Abdullah kimiz ertir bartak näme der? Abdullah bäri gülüş değişmek gurulundaly men dogry aýdyp dogrymy? Kerem, yor sen bilen bir sygyr wagtmana gidel, yor sygyr wagtmana. Abdullah Seret bir zat aýdýan. Salam aleykum hemmekime. Seret dost bir zat aýtjakda, şu taýdaky adamlar Abdullah diýdi, garagym kim bolsa bolsun şu ýolda akka adamlar, bular adamlara täsir etjek bolýarlar. Näle täsir etjek bolýarlar? Meselem Vilayet etjek bolýardy gowy tarapdan. Meselem Abdullah Türkiýedaky bir gowly görüp, demokratiýany görüp, bir Türkiýanyň bir gowy taraplaryny Türkmenistana getirjek bolýar. We ilki bilen Türkmenistana getirmeke şu zatlary halka getirjek bolýar. Halka näde getirilýär? Şeýdip köpçüligiň içine çykýar bolýan, gurrun edip berýär. Adamlar şeýle bir hedilik bar eken, bizim şu hedilik bize de etsen bolýar, ýöne bizimkiler hediligi ruhsat etmäne beren oklar. Näme üçin şoňa beren oklar? Şoň sebäbini aýdaly. Batynja edýär adamlar. Näme üçin ýol beren oklar? Ýol bermeýäniň sebäpleri bar. Sen ýal gelýän häzir, şolary sora berýän. Ýöne sen asyl gerek soraň bu adamlara bir zada öwrenmek diýär. Sen prosta bu adamlaryň köpçüligiň içinde bir agzyny ýumdurjak bolýan, berjek soraň. Seniň pathodyň şolar ýalar. Çünki sen tondan bildim men onu. Ýöne Abdullah'yň edýän Taliban sen ýa uja ýalňyş. Dost dinle de sen gurulaýyşyň tonuň ondan şolar ýalyk ýalňyş senin. Sen sen gurulaýyşyň näme netije aýdyp otyryn? Men özümden bilemedim. O dinläp otyryn senin ýaň her aýdan dinläp otyryn, aýdan sözlerimi dinläp otyryn. Bunu olanlar azap etýär, menem azap etýär. Näme ertir dawan ertir barýan diýen. Özüm janymy ortaga aýyp ölüp gideýin, ýöne hiç taýda ütkemesinmi? Bir daşyk ütkötme üçin edýärse bu zatlar. Daşy ýerde boş-boşuna ölüp gidesin. Bilen oga hiç bir adamyň. Haçsa bir taryhda bir galarsyn gowy tarapda.
100 adam, 500 adam, yarında 500 adam öldürüp 500 adam bolup gitseňem ölýärler şu 500 adamy. Doğru değil mi? Eğer bütün halk çıkmasa 2000, 3000, 4000, 5000, 10.000 adam çıkmasa bular öldürüp göberýärler ha 500'ün müňü doğru değil mi? Özüň bilýän rejimi nälikdigini. Şonuň üçin bular ýerde çek bolýar şol adamlara. Taliban bunu da meni şöyle üýşürip bilýän ha dogrymy? Şöyle sen gurulap üýşürip bilýän ha men sana şonu düşündirjek bolýan. Şöyle gurulap üýşürip bilýän halky dogrymy? Owa. Ne ujer sen Türkmenistan ne üýşürip bilýän ok diýe men şonu düşündirjek bolýan men sana. Sen nerede Kerem şu Türkmenistan? Hemmek sen mara ben baksan oğluna salamu aleyküm. Bu hemmek sen yine doğru diye bu telefonu vurlu ya da nemede ya bu vakit ne be yönü gurlu niye geçip diye ol. Bulmuyor ol. Ben 4 dolar ida 4 dolar dinlep 4 dolar doğru mu? 4 dolardan köp bolýar. Öyle Şu an men misal üçin Abdullah bilen Türkmenistan'a barjak ertirlay. Kerem. Aýdy ber adam. Türkmenistan'a barjak ertir näme derler? Eşitýärmi? Aýdy ber dinle. Serdar Şuat kim? Serdar kim Şuat? Vizipası boýunça kim? Meselem awa prezident. Prezident doğru değil mi? Awa. Sizin aýtmaňyza göre padişah. Aha. Sultan Ahmet Sanjarı näme üçin türkmenler padişah wezipesinde eýelip duran wagtynda hökümetden agdardylar? Ene Selçuklu döwletiniň miras düşer ya biz doğru değil mi? Aktyklary biz. Näme üçin Sultan Ahmet Sanjarı hökümetden öz türkmenleri agdardy dene gözenekde sakladylar. Anladım. Näme diýjek bu? Şonu anlatma. Yok. Ene şu atdyky padişah sözde sizin aýtmaňyza göre padişahymyzam bir yerde günahsy vardır da onda şu cemiyet, millet şoňa garşy gitdi ya doğru değil mi? Indi ikinci mesele. Muhammed Peygamber Efendimiz näçe ýylda Mekkeni gazandy? 15. Şolam kolan wagty şoňa hem diýdiler, "Ey sen dönük" diýdiler, sen diýdi "Nä dogry dine ýoýan anky belki" diýip kovulmadym döwründe daşlanyp özüm. Doğru. Doğru diýem. Lenin 17 ýaşyndaky Lenin şu Sovet hökümetini guran adam. Näçe ýylda Sovet hökümetini näme etdi? 17 ýaşyndaky kovuldy şolam. Londonda olmadı ağasını nasıl öldürür? Londonda Serhat 17 ýaşyndaky Londonda revolutiony gazet paýlap ýördi. Marx'ın anırkı belki. Yönü hökümetin başına geldi mi şol? Geldi doğru değil mi? Komünistler. Doğunda. Bolşevik, komünistler. Indi senin aýtmaňa göre şu an häzirki jemgyýet bilen ki bu jemgyýete sadece bir 2020-nji ýyldan bäri dörep başlady. Bizim häli geçip ýören ýolumuz häli dengizde bir damla bile su derdi, bir bütün näçe hem derdi, çok yani. Senin aýtmaňa göre şu an häli ki biz häli bir 5 ýyla ýetenakda bu edip ýören işi şu demokrati jemgyýetiniň döremesine sen açık olan hükümete hemen gelmeli, pida olmalı. Bu Serdar Berdimuhamedov bilen Gurangulu Berdimuhamedov ikinci Sanjaryalı Türkmenbaşı özüne maňa suukast etjek boldular, meni öldürecek boldular diýip yeni 30 ýyl hökmüre alnany näme etjek bolanda? Doğru değil mi? Dinle sen diýip oturyn dogrymy? Sen şu atjady diýär, dogrymy? Halkyň üçin janymy urwan diýär, dogrymy? Doğru. Sen näçe diýilen o? Et diye men sana berdi, demede gurlemenle yör diyen, aydı otu men sana şu Kerem çağırmedene hayrat et. Kerem, yekenin çağın çekme. Kerem ertirmen gidecek adilla da gidiyor. Gidecek mi sen biz bilen? Gideli. Tıgır vak bana gidiyor. Ne diyeceğim? Yok bugüne geç oluyor ertir gitsek. Gidecek mi? Yör diyen. Ey siz ne zaman niten men bari yör diyen men. Çoň çyn aydı. Gördüğüme ho bir de o. Gördüğüme milletin davleniyat deyip bir zat var. Milletin davleniyatı. Şu davleniyat kalmalı. Her kim narazilygyny açıp gurlap görkezmeli. Ondan soň bir zatlar ütgetmeli. O halk histat islemese. Halk histat islemese senin barıp o 5 adam bolup
Yor Usman'a gidelim, yor Usman'a gidelim diyenin peydası yok ha. Ne? Keremcan. Abdullah, Ferhat, Keremcan, sen şu bunu- düşüncen bilen otan halkyň näet öňünden çyksa bir men sana Kerim- maslahat Kerimcan, Ferhat. Ferhat. Men sana maslahat Evaluasiya evaluasiya diýen zat anlaýarmy? Evaluasiya näle bolýar? Mysal üçin döwründe Abdullah Liberty diýip näme etýärdi-de, fake hasap bilen kommentariýa ýaz zat etdi. Ýöne häzirki günde gönümel ýüzüne açyp bilýär. Adamyň ruhu, düşünjesi, adamyň birazjyk özüne namy näme wagtda bizim jemgyýetiň ýagdaýynda tim bolup propaganda esasyndaky bizim halk. Eň bärisi sen Kerem mysal üçin aýtdyň, mysal getirende men hökümeti goldaýan, ýöne sen ýaly hökümeti eň bärisi hökümeti goldaýan bizim jemgyýetiň wekili dogry dämi? Ýöne bular öz atlaryny aýdyp bilmeýär, öz hasaplaryny bile gelip bilmeýär, düşünýärmi? Fake o hasap ýazýar. A siz bir sistemany goldaýan bolsaňyz siz şoňa inanýandyryňyz dogry dämi? Mysal üçin biz inanýas näme boljagynda hökümet şu adalatsyz hökümetiň agdyrylmagyny isleýäris. Men niçin? Men şu ideologiýam inanýanda, senin inanýan ideologiýaň bardyr hani Serdar bilen o arka göt diýip bir şahs bar Türkmenistanyň çaýynda. Şu döwründeki kafirlaryň etmediğini şu maşgala bir öz türkmenimize etdi. Şu düşmançylygy. Biz inanýarsa biz ideologiyamyza adalatın mikrofonu açayda bir soraw berjek tamam. Adalatın hukukyň boldugyny, ýurdumyzyň gelecekde ösçegini, hakykatyn türkmenler diýende o saparatdan üçin döwründe Türk her bir türkmenje garaýşyň däýli. Burjumyň adadan ketmedi. Aýdyber adada. Saparata üçin aýdyşýaly türkmenler bütün dünýäde ýakasy gaýşyrykly gezmeli zat diýip sen ýakasy gaýşyrykly gezip bilenmi Kerem şu an Türkmenistanda? Türkiýe Respublikasynda gul statusunda gezip ýörsiňiz o neofitsial ýagdaýda. Men bärde erwet zat diýem agay men size düşünürjek bolýan adam. Näme üçin şöýerde efiriň içinde halkyň öňüne çykyp bilýäňde Türkmenistanyň halkyň öňüne çykyp bileňiz ok diýip şonu düşünürjek bolýan o men ýaman aýdama düşünýärmi? Birjamyn Ferhat, sen hem edil biziň ýaly efire gelip oturýarsyň. Hem sen Türkmenistanda çyk görkezde şonu. Bir de efire girip görkez, ine halk ayağa galdy tik görkez. Ya bir de bir tutarık ber de biziň elimize tutarık ber. Ine biz ondan saňanan paraly tutarık ber bir de. Senem ağzıma doğru değil mi? Senem sudat isleyen adam bir de paraly. Ferhat, sen diýen gurrunňa Ferhat düşünýän ödüň Ferhat, pikiret. Ne sen watan üçin janyň gurban diýip oturýarsyň şu hälinde näme maňa bar watan üçin janyň gurban däl. Ferhat dinle meni. Men halkyň öňüne çykdym da sen gelip bilmeýän sen uje gepiň aýdyp otur ony. Ýok. Dogrymy? Kerem ekjem Abdullah. Şuna bir soraw berýän. Adamlar aldanyp biz kän aldandyk. Düşünýän adamlar kän aldandyk. Kerimcan men içeri işler ministriniň Saparataýew Niyazov adyndaky polisiýa akademiyada okudum. 2-nji kursyny okudum, koldum-da. Ýöne men şol bizim prisyagamyz bolýar. Şonda bile polisiýa akademiyada ya hukuk uğrunda okuyan adamlar bilýändir. Biz her bir zaman grajdanyň asudalygyny, şotaýda grajdanyň diýip geçýärdi. Ozal raýat diýen söz ýokdy. Grajdanyň asudalygyny we jemgyýetiň asudalygyny gorajakdymyzy gözümüzün görüjüsi ýaly. Bu hökümeti diýmeýär şotaýda, düşünýärmi? Hökümet häzirki kasamda näme diýe? Hormatly prezidentimi ve şoňa meňzeşlere gözüm görüjüsi ýaly gorajakdyma söz berýän diýe de kasam etýän diýe. Ajanyňy dönen prezident hökümet boldy, näme millet boldumy? Men haçan gurulsam bolýar Abdullah aýda gaýrat etdiňi guruldy ondan gurulmän oturjak şoňa çendiler. 50 gerek yapdyň mikrofon men bir soraw berjek bolýan ol berdim. Soraw berip bolmadylar. Kerem, sen şu Türkmenistanyň içinde bolýan zatlara näle garaýan? Men sana totaýda dinle meni. Garawym çoğul agylkyň bar, şonýak ýagdaýdygyny bilip men sana soraw berip oturýan, dogrymy? Men şu halkyň şonýal ýagdaýda däliligini düşünmän näle men sana soraw jogap berip oturýan, dogrymy? Halkyň şonýal ýagdaýda bilip men sana soraw berip oturýan, dogrymy?
Näçe uçuşu efirde gurlap otursanym, näçe Türkmenistan içine gidip gurlap bilemiz. Dinle, näme üçin men sana aýdyp bereyim, Seret. Şu at efirde bara näçe adam otur, 300 sany adam otur, dogry dämi? Misal üçin bir aý münden var 300 däl efirde 200 adam oturdy. Bir ýyl münden 20 mäslanjak bolup oturýardy. Misal getirýänler, düşünýärmi? Entek bara alyp ýöne baryp gidip hezillik ýok, oňal bardyn gitdiň tarp turup oňal hezillik ýok, düşünýän bir adamlar görmeli, şulaglaryň neti näme çagyrýar. Kösenýän adamlaryň girýäni we girmeýäni we entek umytsyz adamlar var. Indi täze oppa eşitip bara şu zatlar efirler eşitip täze gelýän adamlar var. Düşünýärmi? Onu sen diýen zadyň etme üçin belli bir pesinden minimal belli bir adamyň halkyň nemesi gerek, padizerişkesi gerek, düşünýän bir zady. Alyp ýöne şuna efir açyp, ertirem gidip aňarda gurlap oňal hezillik ýok. Sen Türkmenistana bardy, gurlada görkür. Bir-iki adam Türkmenistana barsyna gurlasynda görkösün ha. Şu zatlarla gelin adamlar, eýdeliň, beýdeliň, daway hakymyz talap edeliň. Näme bolýany özüň gogaty bolýan olarlar. Maňa aýtmak gerek. Mağdurat talipçe. Seret Kerem, men sana bir soru berjek. Sen näme esaslanyp şu netije geldin? Halk ayağa kaldı dip netije nädip geldin sen? Yok, halk ayağa kaldır diýip men sizi gurun edi otuyan dogrymy? Bir Sen ýa aýtdym. Sen diýdiň gördüň indi näle gelseň şo ýerek halk ayağa galýa diýdiň da, any görkezem nädip o netije geldi? Gorkadan ýaňlay sen diýip oturdun halk ayağa galmaly, sen diýip oturdun, dogrymy? Men diýip oturum, ýöne men şoňa tebäp göremok da, şo ýerek barmam tebäp göremok men. Ýok, uje sen halky şöyle efir açyp näme etmäge, dogrymy ýöretmäge, tebäp görýänsiň, bir tebäp, dogrymy? Dogrymy efir açyp ýöretmäge, bir tebäp görýänsiň. Uje men sana şonu düşünürjek bolýan. Ýör gidip halkyň içinde diýen, halkyň içinde efir açmanjyk, ta halkyň içinde baryp, şeýle, meselem bir öýe bar, Burun iyine bir Badır halkın içinde doğru mu şu efire gelen adamlar yani Badır efir doğru mu halkın içinde de vardır sen dinleyen doğru mu ben şonu düşünecek oluyorum ben tamam öymöy bardanym aylan doğru mu Ya Kerim sana Eret Kerim sen de Kerim suatky edilýän zatdan ondan öy barıp gidip şeydi bir-birden aýlanyňda tapawdy wa ondan ütgeýän zat barmy? Most bay efirde edende tapawdy wa mı? Garawym Конечно, onda gurulaman oturalla onda vapşe hissat etmeli onda oğlanlaram açmasın onda şu gidişimize gideli yaşa verel näme bolýanym bolsa. Onda bular bolmana bir zat etjek bolýarlar. Onda buna etmesinler onda bolly yaşa. Kerem bir Başla bolýan eýillersinler çydary gedel onda bollanda şey derler onda. Kerim sen daşa ýurtda ýaşaýan ýa Türkmenistan çaýynda ýaşaýan? Daşa ýurtda ýaşaýan. Daşar ýurtda ýaşaýan, dogry da? Sen Türkmenistanyň çaýynda YouTube ýa bolmasa iňbärisi şol köpçülikden habar berişleri işler, garaşsyz köpçülikden habar berişleri işler bilen hiç maglumat almana bir hukuk tanandymy wapşe Türkmenistanyň grajdanlygyny? Alamok. Alaňak, dogry da? Значит, näme ýurduň içinde diktatura bar, dogry da? Jemgyet bilen hakykatları. Diňe Türkmenistanyň milli telewizionynyň resmi taýdan 7 sany köpçülik bilen berişleri iştesi var. Şondan diňe arkadagly näme Sıçanoğlu anky belki propaganda, dogry da? Näme üçin ýurduň çaýynda mysal üçin helakçylyk bolýar-da, transport iştesiniň helakçylygy bolýar-da. Awariýa diýäsde öz sada dilimizi. Ýalmasa bir ýerde ýanyň bolýar, şu zatlary bilip bilmeýäs. Ýalmasa iňmärse Kerim seniň şiweňden göre marly bolmaly senin özüňde. Sen Mar vilayatynyň 10 sany hakiminiň marly yerli çykanyny, seret yerli çykanyny 10 hakiminiň adyny aýdyp bilýärmi? Yo, dinlemeni ada berde biriniň adyny aýtmak däl, berde siz halky düzeltmäge dogry maslahatyň şol dogrymy? Konstitusiýada näme üçin onda her bir vilayet we her bir näme öz ihtiýary bar-da, çökülen öz hakimini saýlamana zat diýär. Gerek, dogry aýtdyň ada. Näme üçin onda men mysal üçin çäýärjegim 4 sany hakiminiň adyny aýdyp bilýän. Yerli olan seret. Yerli hakykatdan. Pirgül Ödeýew bardy, dewapda birinji vilayet hakimi. Ondan sonra Geda Ahmet vardı, Geda Ahmedov diýipdi.
Son Yayılov vardı, bir de Joraev vardı. Yani 4 hakim vardı, yerli. Ondan başka hiç kaysı yerli değil. Levap'ın çıkan, Levap'ta doğulup önösen değil. Emmesi koyma. Ahal velayetinden koyma olacak. Serhat, benim Kerem. Levap velayetinin bir müt. Ahal velayetinin yaşayıcısı yapılmasa tapadı yok. Mar velayetinin yani yaşayıcısı mesela için Levap velayetinin neme iktisadi kemçiliklerini yalmasa infrastrukturu o yaşayıcılığın hem kemçiliği varlığını düşünüyormuş o adam. O tayda öğünü ösmedik ya anlık belki edilmedik. O zaman adamlar biliyormuş o velayetin. Mesela için ahalında Balkan velayetine velayet hakim edip bellesen Balkan'ın kemçiliklerini biliyormuş o adam. Bile. Bilýän Kerem. bilemek. En Häzir hemmesi yerli. Serhat dinle Kerem. Yan her bir zat diýdiň men şunu aýdaýyn Abdulla ýekejem. Sen şu at efiriň näme peýdasy bar diýdiň, dogry dämi? Serhat, men sana ýa sora berdim, sen Türkmenistanyň diýdiň, içinde bolup geçýän zatlardan diýdiň, näle garaýan diýdim, men näme jogap berdiň sen men sorama? Men sana Kerem. Men sana diýdim, soraňa, şo soraňa men jogap berdim. Men sana. No, şo soraňa jogap berdiň. Dinle, indi Serhat, dinle, indi. Näme peýdasy? Serhat, näme peýdasy şu efiriň, näme sen şonu aýtdyň. Halkyň näle ýagdaýdadygyny men bilýän idim. Ene efiriň peýdasy elementarna ene. Sen şona maýdy bilmezdiň şu efir bolmadyk bolsa, lay düşünýärmi? Şu oglanlar şunu açmadyk bolsa, sen şona maýdy bilmezdiň şu tak gelip, lay. Ene peýdasy iň merkeze. Keremcan, Serhat, dostcan, sen belli bir derecede köşkün öňüne baraňda, ardyň aýtmana baraňda belli bir derecede kanunlary bilmeli. Sen kanunlary bilýärmiň? Yo men bilemok. Men bilmem soň sana dene şu wagt bilýänler. Otyra dogry dinlemeli. Bilemeli. Abdulla bilýänler otyra Taliban otyra garawum otyr bilýär eken, azad otyra kanunlar bilýär. Dogrymy? Bilýän. Öyle şolar kanunu bilýän üçin näçin tele şolarly massaga salyp ýöre garawum planjum gideli. Dogrymy? Ya Talibança ine plan wagt gideli 4 ýyllar edip berdinde şu lefir. Dogrymy? Edip 4 ýyldan köp bolup men görüp görüm. Öňe siz bol ýönüpsüm. Näçin şu massaga diňe şu efir edýände bitdi. Bol 2 saat edýän bitdi. Näçin öwrenmesen? Serhat, Keremcan, sen öwrenmesen, sen öwreneň bir jamyt garas. Näme? Sen öwrenmesen biz näme deli? Sen biziň ýanymyzda durmala. Sen biziň ýoldaşymyzda, sen biziň şo ýerek baranmyzda, gapdalmyzda durmala adama. Köşkün öňüne baranmyzda. Sen öwrenmesen biz ýene 20 ýyl dawam eder, biz ýene 100 ýyl dawam etmegimiz mümkin. Sen tup oý bolup kelläň işletmesen, öwrenmesen bir zatlar kanun öwrenmesen, onda biz edip oturmaly bolýas. Ölýänçek. Ya o sen kanun bilýän ekeninde sen edýän adyň ama Sen gerek bize ho, sen gerek. Ay men kanun bilmän. Ey Abdulla men kanun bilmän dedi men ba diýän. Düşündiň men kanun bilmän men başa taýda. Senem bilmeli. Dostum ba bolsaň wara, indi sabret agazyk sen diýän günüm gelýär, daşda däl nefip bolsa. Şonu Kerem, ýörgi diýär fiilende senem şonda gitip bolýarmy? Hiç zaten bir de gaýdan bolun, nädiň öňe öýrän bolun. Sabret. Berekella, sabret onu agazyk. Men sana şonu düşünürjek bolan, hälinde şöyle hiç da bilmeýän şoň üçin başar ýa-mı gitdik edip. Salamu aleykum. Serhat. Abdullaga salamu aleykum. Arnada işler. Selam. Bir jamyt söz berjek sana. Serhat, garagum. Kerem. Köşkün öňüne baran ýagdaýymyzda ine bizi ortadan aýryp bilerler. Men hem Taliban, Nurynam, aktivistler umuman ortadan aýryp sen galsaň näme etjek? Sen de bir zatlar ütgetmeli. Senem tupoy kanunan bilen ok, haklanan bilen ok. Ondan soň näme etjek? Sen o daş döwrüňe seret durjak şeýdip maňa kim hani Abdulla nirde, han Talip nirde, olar nirde, men olar olmasa istat edip bok diýjekmi? Sen bir zatlar bilmeli, öwrenmeli. Şonu öwrende, öwrenşe efirlere gelde günde öwren. Nämenin zaten Hitler faşistki Germaniýada şeýle bir ýagdaý bardy. Bir papaz diýär, şu papaz diýende şu buthananyň nämesi diýär. Şu döwründe diýär.
ilk başta diye gelip Yahudileri topladılar diye de şu esaslar diye de. Şonda sesim çıkarmadım diye ne için de ben Yahudi derdim diye de. Ondan sonra gelip komünistleri topladılar diye ya da. Onda hem sesim çıkarmadım. Ben ne için de komünist derdim diye de. Ondan sonra Profsoyuzlar vardır biliyorsunuz. Şu Profsoy iş yerinin nemeleri arkadaşlıklarının vekillerini toplayıp başladılar diye de. Şonda hem sesim çıkaramak diye hem çünkü men Profsoyuzu değişildi yerim yok diye ağza derdim diye de. Bir gün seyrettim diye men hem gel o neme topla oturuyorlar da gözünü atmak için diye zat diye. Men sesim çıkarayan diye bir seyrettim diye menin üçün hiç kim sesini çıkaranak diye de patlamıştı. Hiç kim kalmadı. Şu Kerim'in aydışına göre kıynansak da çıkarsın sesini çıkarmadı diye de. Sen eldeydin. Doğru. Şonun üçün vatandaşlar o köşküne varanda ağzını açıp durmalı değil. Bizden hem karışmalı değil hemme dağda. Biz hem ortadan ayırarlar ol başlık deyip, neme deyip, aktivist deyip ondan. Şonun üçün sizin ödünüz kalmalı olursunuz. Şonun üçün aklınızı işledin. Hemişe bilim diyen zat hemişe gerek. Biz bolsagam gerek, biz bolmasagam gerek. Senin çağalarına da bilim gerek. Şonun üçün bilimin hilini gowlandyrmak üçün kömek edin bize. Kömek edin. Mesela efirlerin hilini gowlanmak üçün, videoların hilini gowlanmak üçün kömek edin bize. Her kim elinde bar netse, her kim lider bolup bilýär. Her kim sizin hemmäňizem, bizem hemmämizem birazajyk aklymyzy ulantyp, şu zatlaryň nähil edilişini öwrenip bilýär. Ýöne şoňa jan etmeli. Şoňa ol ay ýok gideli. O gideli diýip durmaly. Däl beýdip o dälräň goýunýar. Abdullah seyret bir rada için. Bulun var ha adamlar köpse bir rada düşünen o şu var. Efir açýaňyz da sen Nuri Talip. Yo. Siz özüňiz üçin edeniz o zatlar oldu. Yani ya da anim halktan bir zat talep edeniz de siz özüňiz üçin talep edeniz. O halk şoňa düşünmeli. O menine şu wagt ştak gelýän, men özüm üçin gelýän ştak özüm. Her kim hem öz üçin etmeli. Näme etjek bolsa bar bir üçin, 10 üçin, 1000 üçin. Men Abdullah üçin hem çıkamak, ya Nur üçin hem çıkamak, özüm üçin çykýan ştak mysal üçin. Berekella. Kim özi nägile bolsa, şol özüne gerek bolsa gelsin o. Şoň üçin şolaglarynam diýen zady şol. Ýankyýalyp käbiri bar şoňa düşünen ok şoňa özüňize gerek bolsa gelin, bir üçin gelmeli. O bäri o bir üçin hak talep etmeli. Her kim öz hakyny talep etsin, şol boldy ýetik şollay. Her kim öz hakyny talep etse ýetik boldy. Berekella. Her kim öz hakyny, her kim öz kelletini işletmeli. Meniň Hakkım näme? Öwrenmeli şo hakyň näme diýip. Arman gomusmuz yok Kerem'in dinle otur men elbette atdiyme de olanlar var ol diye ki siz diye özüňiz mert diýip çykdyňyz da diye men çıkmadım diye siz çıktınız diye ne diye davay diye adamlar çağıran olsanız çağırın görüşmeli olsa görüşelim ölüşmeli olsa ölüşelim diye Kerem'em aslında gıytaklap şonu niye Kerem o men ilmi gaýtjan olan däl seyret Kerem, yani Kerem'in bir bilmeyen zady var. Biz yurt derejesinde bir zat etjek bolýas we bu yurt derejesinde ediljek bolan zatda da heme hil bolmaly. Şoňa garşy görüşýänleriň hili bolmaly. Ýa aramyzda bir sürü aktivistler geldi geçdi gitdi. Bularyň içinde ýygyna favorit edenem bar. O arkadamyň jan sag bolsun diýip tankitleýän ýalak bolup düşman güller oturany bar. Hili ýokdy da. Ýoş Hudaýa şükür olardan saplanyp hili ýokaryk çykyp urady. Ýöne intagam fanam ýetenok, fanam gerek. Fan belli bir derejeye yetmeli çünkü karşıdaşımız kim bilin rejim, yani rejim bolanda onuň waýennisi var, onuň polisiýasy var, içeri işler ministrligi var. Bir buyrugyny seredip duran bir giden müňlerçe polisiýasynyň bardygyny bilýänsiň. Diýmek şolar bilen olurum kaçan halkın tarafına geçer. Kaçan şolardan has ağırlıklı edýän halkın köçe çıkmagyny olur halkın tarafına geçer. Ondan nerede olur geçmez ki. Ondan nerede geçmez ki bir 200 tane adam üçün
politsiya halkın tarapyna geçme da. Biz müňlerçe bolmaly. Müňlerçe bolmagy üçin halka şu düşündürüş işlerini geçirmeli. TikTok'larda favor edin bir adacık. Yani düýneçenni watan dönügi diýip gördüler bize. Bu gün İngolmanlar şonu diýselerem, şonuň täsiri bolman, siz gelip soraw jogap alyp oturýarsyňyz. Yani adamlaryň gorkusyny ýeňip otur, ýuwaş-ýuwaşdan. Häzir bir sany okumuz var, onam häzir boşa atsak. Munyň elbet netijesen bolup biler. Onda kim jogapkar bolar? Kimi jogapkar edersiňiz? Öňe çykyp gelin adamlar, bir zat ütkedelim diýen adamlary günäkarlamersiňizmi? Günäkarlar. Hawa nur günäkar, Talip, Abdullah günäkar. Hawa biz günäkar bolarys. Yani şonuň üçin düşünýäs, howluk ýansyňyz, ýöne gaýrat edin, onu etjekmi kömek edin, näde edin? Badyra ýaşatyň ýerinde wadyr. Ay, bulardan peýda ýok. Ay näme diýip görünür badyra. Şolar bilen diskussiýa gurnan öýüň içinde, şolaň pikirini götürjek bolun. Kırgızstan'dan pemer alın. Hawa. Ya Kırgızstan indi halkyň uwernysty ba özünde. Öň näçe edek prezidentini aýran soň Kırgız halkynyň özünde. Ya bir mont gurlama ufaklar ya. Assalamu alaykum. Türkmen halkyny tak birinji gede geçecek bolýar. Onuň gözüňe tutun. Şuň içinde Türkmen halkynyň aýry birleşip bir iş eden yer barmy şular ýalak? Sebäp otaý kireken, kaýpaken millet какой-то Dagestan ýaly bir zat. Bir gün addelny görýär. Bizde de var, Tire de var, Kayfa da var. Nerede näme var? Hani kim birikti, kim nämetdi? Ma aýdyň hani men bir erkek ýaly, magaýyn. Ey Allah. Yo. Onu da sorayan men efire goşulamokdum, prosto dinleýärdim, aşakda oturup prosto ýokary garamokdum, ýa şuň jylatyny gallym. Assalamu alaykum emmäňize. Wa alaykum salam. Hoş geldiňiz. Sorayan kim birikdi, kim bir adam boldy, kim kimiň ýerine düşdi, bir misal üçin aýdyp berseňiz, ýa men bilýän aýtjam size başga liste bir zat aýdamok şu wagt. Garasakal, sen şu wagt ene şu taýda oturanyň içinde tuğlamy daş bolsam, bar lewapsam, bar balkanlysam, Aşgabatdan baram, her vilayatdan olanlar oturup özara bir maksada pikir kelli döwýärler. Şuňa öýde birikmek dämi? Şuňa öýde. Şuň içinde haçan şeýle bir zat edebildi türkmen. Ettirdilermi şular ýa-da? Ettirmediler ha, doğru däm? Düýne çenni olaňa sebäp gördü, bulmaňa sebäp gördü. Niýeden bir ana akarşda ana da şonu aýtjak bolýan. O biri gelýän, o söwýär gitýän, men efirinde oturýan ýöne goşulamak, dogry maýdaýyn goşulamakdym, ýöne şuň goşuldum. Ol maňa söwýär, o taýda bu hal işleýän, o welýär maňa söwüp gitýär, sen öz ýurdun, oňa sen owan türkmen, sen Eýran, türkmen, şolar ýa, diýjek bolýan bir realny guruşýan zat ýok. Guruşýaňyz ony tanrykatyn garawym. Olaňa söwýär, bulmaňa söwýär diýenim meniň sen misalymy ýalňyş düşündiň. Ýani gulluk döwründen al misaly ýurdun içinde hökümet başdanlarynyň misal üçin velayetli paradlyk alyp baryp velayet başyndakylaryny öz ahalyndan belläp oturmagy ýa göktepelerden tokumundan belläp oturmagy we şuňa meňdeş zatlar biziň türkmen halkynyň içine 30 ýyllyň içindäki zat aýdyp oturman. 30 ýyllyň dowamında şular ýalak aramyzda fitne sokdular. Ýöne inni şoňa rağmen şonda da türkmen halky şu wagt agdy birleşip oturan okmuş taýda. Hani arada özökçülükleyen iyileşimde haramlarda hiççili adam yok. Şo belli adamlar adam onu goýulýar. Men o taktika düşünüyorum. Mok men bir ýokary bilimli olanam däl bir gumdan çykyp gelen olanyň biri. Ýöne şo 5 tane adam, men görýän efirde görýän adamlar 5 tane adam, şo tarihçi Nuran. Eger bir zat başarmayan bolsak, eger bir zat başaryp bilmeýän bolsak, ol diňe Nuran'dan ýa-da Talibiň ýa-da Abdullah'yň ýa garawymyň günäsel ol. Ol seňem günäň ha. Eger bir zat başaryp bilmeýän bolsak. Tutuş türkmen halkynyň günäsi. Doran hemmemizden günäkar. Çünkü çağalar senden soraýany geljekde
Häzirki rejimi aýryp bilmesek saňa da soraýar sen çağala. Kaka sen näme etdiň? O Gurban ol Berdimuhammedow rejim çağalandan çağasyna geçirip hökümeti ýurdu ele geçirende seredi oturduňmy diýip saňa da berýär şo soraw. Çağala. Yok. Men häzir ýaşymlara berşimýärdi. Dava yok, on diýme mümkin. Menden soňky nesiller most men oglum diýer, gyzym diýer bolyn. Men aýdy bilýän, men olas bolmady, men gurulamadım, qırak çekildim, seretdim, oturdum diýip bilmem mümkin. Nuran. Yok, seret ina sen ýalňyş ýerinde. Ol sen Nuran, brat aýdaýnam. Sen diýäň şu at şowur bäş adam diýäň da, bratok dogry dämi? Yok, sen gel koşul. Yok, dinle, bolya. Şu günden şeylek, sen gel koşul, günne gelle koşul senem. Näme üçin koşulaňok? Näme üçin illerden talep edýän agam özüň koşulaňok? Gel senem gün şulaňa anda. Gurulu. Yok, näme üçin özüň edýän agam şonu? O var razgovora koşulup bol. Yani koşuldum şu var. Çol gurulayan adamlar Nuran. Birinci gerek koşuldun zaten. Yo, bollagam sen bırak. Owa sen gel koşulagam. Senem günne gurula gelle biz ýaly oturuşdaýda ertir nesip bolsa ýene biri geler şeýdip. Gelle agam, gel özüň koşul da näme üçin özüň koşulaňok? Özüň birinji gerek koşuldum haçandan berdiň de. Ýani birinji gerek koşuldum diýär. Hökümetiň bu islemeýän zady şo siziň goý gelip koşulmaňyzy diýmek, onu hökümetiň tersine hereket etmeli agam. Doğru, gelmeli, koşulmalı diýmek. Hökümet doğru ýol tapasyn gelse, hökümet näme trebet etse şo tersine. Men şurrungy eşitmesem YouTube'da men ýaly on ýaly bun ýaly zapis etdim. Men YouTube'da diň huy ýene diňläp goýup gal, ýani şo gurrungy. Siz zapis etmeseňizden başga bir zapis etken YouTube kanalyny oklaýar şo zatlar, dogrymy? Alşir oklaýarmy? Näme men bir tek sistema düşünem o kim olup kim tek. Ýöne prosto YouTube'da men zapisler dinle ýani. Diýjek alsam diýjek bolýar. Yok atdy gowy. Berekalla amna senem şu wagt gorkyň aýrypsyň birinji gezek efire gelýän. Ýöň hiç koşulma. Yok, gep Şunyaly her kimin düýnün şunyň näme tapagy var diýseňiz da, ýa-ni Kerem diýip birge soraw berdi. Näme üçin edem ýok diýär. Näme üçin edem ýok? Düýn garasakal bir illeşimi ýokdy biziň aramyzda. Şoň bardygyndan hiç kimi habarymyz ýokdy gollaýanyndan. Ha indi bugun bardygyny bilýäs, aramyzda duýny bilýäs. Bir adam mene sanymy köpdüğünü bilýäs. Düýnün tapatypda çykdy, efire gelip guruldy. Ni tolku gurulýar, gurulemän goşulyp ýören, gollap ýörenimiziň sanyny köpdüğünü bir çaklaýar. Kanyýaşna elimizde anket alyp halkyň arasynda aktivistler gollaýarmy? O dertir gün ayağa kalsalar goşularmyň diýip anket aýdy bilemdik. Olar ýaly anketany ýöredi bilemdik. Kanyýaşna ýöne biz çaklap hereket edýär. Gözümüz ýumuk. Elimiz bilen. Ýa-ni dawa ýok. Olin şu çaklaýany hereketiňiziň soňunda hereket görümdok diýjek goýan. Awa talip şarada bir envalida kömek etdi. Sağ bolsun, taňry arkasyn edil. Mene kömek etdi. Bilmedim dogry maýdan menem şuraya ýurtdan daşda getipben. Ýöne daňy berjek. Erkek gal men soň ýöne barjak ýurduma çağırar. Daňy berme bratok. Daňy ýani erkek gal aýtdym bire. Daňy berme. Gel meni kapdan taýýan size. Şulaglandan hiç de daňy soranap daň. Lan berme daňy bratok. Karasakal ağamcan. Al sorun nara. Karasakal. Diling Soru soğun berme. Eliň bilen edip bilmeýän bolsaň, diliň bilen adam. Diliň bilen edip bilmeýän bolsaň, şörik gelip ýüregiňi buğda edip jana gurlaýan. Yo, ana şonu suwat. Karasakal. Biziň işimiz bermegin. Suwat häzirlikçe biziň işimiz beýnide geçip dur. Adamlaryň beýninde uğraşyp dur. Häzirlikçe. Bermegin bu. Eret birçamyt näme? Dawlat. Häzirlikçe beýnide geçip dur. Şoňa görä senem şo beýnide adamlaryň beýnisinde bir zatlar ütgetmek üçin senem goşupmaly. Ondan soň haçanda köşküňe barýasa, köşküňünde de senem goşupmaly. Bir de kömek etmeli. O
Şeydip bu zatlar ütköye. Ol birden ütkömeye. Men ina Nurağa men gurlanym bilen bu zatlar ütkömeye. Senem kömek etsen, beýleklerem kömek etse, şolar özleriniň hareketlerinin ýalňyşdygyna düşünse, Yo, o taylar geçen son kömek ediler. Ama dava yok. Yok, sen gurlemesen bärik çıkıp gurlemesen nädip edilsin aýol? Sen bärik çıkıp gurlemesen oturan ýerinde nädip ütgesin o? Şu wada çel birinji gezek gelipsiň öýdüňe. Bilen etjek bolýanymyz revolýusiýa bolsa, revolýusiýa ilki beýinlerdegi emele gelmeli. Ondan soň meýdanyna bolýar. Ýöne beýinne emele gelmedik revolýusiýa meýdanyna emele gelmez. Adam ilki özünü ütköşmeler girdmeli. Şoň dogry aýdýa, şundan başga ýolumyzam ýok ýaly. Atalowul oğullan oğula geçirip oturjak bolar diýip adamlar öz kellesinde karar vermeli ki. Ertirkün sen meydana çıkaryan adam beynini ýöne şonu ýatdan çıkarma. Senin beynin elin bilen ayağını kamanda berýär. Senin barmaly şo taýyk diýip. Sen şu beynini kantyplemän urmasaň sen baraň. Yok, yine geçecek oluyor. Ädim gitmeli, emme zat ädim. Kara sakkal agam, gowum armada işler güçler. Alo. Ol baran. Aýdyber ha. Ol görüm. Kara sakkal agam, gowumy diýen işler güçler armada. Barmon bir savol tanarkam men bir taktika bir Seret bärde taktika diýjek. Bolanda nädekilerin toplanışmy zady bilýärmi näme üçin? Naprimер da mana sen gelip Türkmeniň vatandaşy, Türkmenistan vatandaşy da sen grajdan. Обычный пример. Seret kara sakalagam, sen grajdanstva dogrymy? Taşerrütde ýörsiň, özüň işläp güýçläp näme üçin Türkmenistan içinde işläp bok? İçinde la ýa. Takır bolup ýa. İnterneti kesrak ýyjrak gelýär. Owa dura. Agam prosto seret primer getirdi özüňe bilýärmi? Öňe men aýtdym talibiň ýa-da eferinden Türkmenistanyň içinde näme üçin gürläňiz ýa-da näme üçin edeňiz diýip de şo soraga обычно Türkmenistanyň içinde Karagum bilýärdir, Nurağa bilýärdir, Abdulla bilýärdir. Aýtdym da обычно primer daş olsa bir oglan o yegenleň bir garyndaşyny bir zadyny alyp öldürdi, düzde utuş gazanan üçin bilýärmi? Naprimер Awa. Şonu naprimер da şoň enertaşyny näçe ılgady bilýärmi? Türkmenistan içinde şolar. Aslında men şu Kerem'e şu soragy berjek bolýarym da ýa-ni. Awa şu Türkmenistan içinde naprimер da şey diýip gürleseň, gürlemäge otayda dursun, o göň internetiň kessebi toplanyp bilen o, köplenip bilen o adamlar men bilýärmi? Gürleşip hemmäz bärde birinji edip oturan işi bilýärmi näme zat? Kara sakkalaga birinji toplaşýa, halk gelýär. Halk gelende özüniň derdini, zadyny düşündirýär. Şuň ýany problem amma şuň ýany situasiýa o gün bir gelinje geldi, Nurağa bilýär. Eferin otururka nädip aglak kurlady bilýärmi? Öýümiň üstünden suw geçýärdi diýär. Hiç geli sat bilemok diýär. Men aşak oturdum, eferin dedim, arlady. Awa, edil şondan sen dinläp oturan bolsaň premier getiräýdi özüň awa. Mana halk gelip öz bir razgovor ýa-ni heret akarstene näçe adam dünýäňlükde talip çaşdy. Efirmiň gidiýetimiň ýetdi, men aşakda oturdum, heret oturdum. Awa, indi seret diýjek bärde diýjek bolan. Men daşar ýurtda. Kara sakalagam. Bir sözüm möýläňde agam men wara bir soňlaýyn soň düşündiräý, men kim ýalňyş bolsa ýalňyş diýenki diýip. Aýdyber sen. Dawam ýok, ýöne menen ýam aýtdym men. Agam sen internetiň doňan soň wara. Sesini çıkarıp bilmän otursam gelip seret Karagumam gelip şeydip şordak oturandan barysy sesini çıkarıp bilmän otursa da обычный пример et özüňe soň nädip bärde ýa-ni Türkmenistanyň içindäki zatlaryny dogurlaýan sen. Men gorkýan mysal üçin sen gorkýan, Abdulla gorksa, Karagum gorksa, hiç kim bir zadyny aýdyp bilmese. Naprimер da bärdäki adamlar şu çöplenip asta ýoşdan seret aýdy otyra Karagum ow.
düýün 100 sany tykdy, 100 sany adam bolup otyrdyk diýär. Ene bugün seret 300 bolup otyrdyk. Az önce özüňem aýtdyň, talibiň ýanky eferinde 1000 sany adam bolup otyrdyň diýen. Dogry dälmi? Asta ýoşmanan hani bir gep bar, dama köl bolar diýen. Edil şoňa asta ýoşman nesip bolsa oňarysda Allah janyň izni bilen. Yo bolsun nesip bolsa ýöne akal seredinni şu taktikansy bizinde siz bir ýykdyk. Ondan geçenler näýle bolmaly, näýle ondan da çıkarlardan Abdullah Garawum talipçi Gulyaly hemmemizine ýykdyk Gulyaly ondan geçenler aç. Atak seret Türkmenistan'ın içindäki 7 sülalesi O taýy geçen soň pikirlener dost milki bara, onu en tek başga esas etmer zatlar edil, o tak gelen soň o taýy soň pikirlener brato. Garasakal abişni primer seret bular daşar ýurtda Türkmenistan'ın içinde däl. O Türkmenistan'ın içindekiler daşar ýurtda çykjak bolup aeroportda bilýärmi? Bir safar atkazalya, iki safar atkazalya edil şoňa 2000, 3000 bir safar atkazalan bolsaň 6000 dollar berip çykjak bolýar bilýärmi? Şondan beren soň çıkaran oklar. Правда, он разговор. Например, da men özümün bir dost bolan situasiýada da bilýärmi? Aeroportun içindekiler aýdýar, iň ulsy. Ýalny gözüm bilen de gören zatlam. Awa, gara taqqalagam seret aeroport dost olanda bollar bilen bir safar gaýtdy, izinde iki safar gaýtdy. Üçüncü safar diýär, näme üçin pričinany aýt, näme üçin gaýtaryp ötýärsiň diýär. Şu aýdan wagtda iň ulusy aeroportun ulusy diýärmişin de bilýärmi? Men elime jan gelsin, soň liboy ýere isletmen çykarýan diýärdi bilýärmi? Ordaki adamlar işleyen aylığı maksimum bolsa 10-15-20 milyon alyandır da o. Kalanlara o alan var, alan yok. O edip getirip yani 6.000-6.500 dolar, 10.000 dolar kendi Türkmenistan içinde oturup niren tap berýär. Ya onu düşünýär. Biz ýatky üçin siz bilmeýär alatlar. Awasy bilenimiz üçin seret men dost oğlumda boldy. Men şu situasiýany bilmeýänler üçin aýdyp otyryn. Napример da. Jemleri toplanyp aýdyp otyryn. Paşty baram bilýärdir. Assalamu alaykum. Problemasyz geçşek bolsa näçe bermeliler bilip otyrlar. Hemmesi bilip otyrlar problemasyz. Göni aeroportda barýan tarp peçadyň urýalar boldy. Geçip gitdi. Onu hemme kış bilip otyr näçe bermeliligini men ýöne aýdyp oturmaýyn ýöne bilýärler. Oňa dawa ýok. Indi teret şo ýörek ýykandan soň boljak hereketler aýdaýynmy men indi bura dünýä nemetinden de dünýäde nähil edilýär şolar. Wagtlaýynça geçici hökümet düzülýär. Ondan soň geçici hökümet näle saýlawlary yglan edýär. Saýlawlar yglan edilýär, saýlawlarda. Ýöne gatnaşyp bilen ok, şo taýy aýtdylar. Öde gatnaşyp bilen ok. Saýlawlar yglan edýär. Orunmasam durda bir minde o. Ýok. Saýlawlar yglan edýär, öde gatnaşan ok ýöne. Saýlawlarda kim ýeňse şol prezident bolýar. Şey diýem dowam edýär. Abdullah. Ýok. Alykum. Seret bir daha soraýyn. Aýdy ber. Ne öňe çykarar ýa-ni Nuranyň goýmaly, kim goýmaly sen aýtdyň. Öňe çykjak adam Şomy adam öňe çykjak. Şomy gorkaňmy bir şonu sen şonu goýjak bolýarmy? Kimi nire kimi goýjak bolýar, näme? Ýok, men sana diýmä, garawym dursana bir min. Näme üçin durjak? Näme diýýär? Sen ýaly haramla deşeňizki ýurdun ejen sikip baran düşündiňmi? Duruntek bir jamyt garasna o Macintosh o ýer men ejem melleg däl ondan halk kim saýlasa şonu goýar. O dogry etdim bırakın. Kim saýlaýa şonu goýar. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam, hoş geldin Ajy. Wa alaykum assalam. Macintosh mikrofonu açsana. Assalamu alaykum. Näme? Alaykum assalam. Sen näme diýän? Sen alyp barýançymy garagym? Ha?
Näme men näme olanda sana näme? Yo, dinle. Bolya seni mon asta şolara yüzün açıp erkekke gurula da onu näme bolan aýtsak. Ne bular atşara yüzün dogrymy? Sen yüzün aç bol. Sen yüzün aç. Näme erkek sen yüzün aç. Sen o adalet sırama düşündüňmi tokulup oturýarsyňmy? Eşdeňmi? Sen yüzün aç bilýärmi? Erkek bolsaň bolýar, yüzün açsana bol. Yüzünü açmadyk hele iştaýdy. Yo, bol erkek bolsaň sen yüzün açsana. Oğlalla bäri on ýaly o ýüz açylýan ýerde eley. Dur yapma sana sesim o. Sesim yapma da kim yapýar sesi? Çıkıp koyuyorsan Yap. Ayır. Boş da olur. Ya näme gel ben pretenziyet. Gel pretenziyet. Hakkı ol, hoş geldin. Aşağıdan kıyır oturdun. Yok. Beren Abdullah. Dinle. Abdullah goğumu yazımı? Garovum goğumu? Biz ağır. Elbette. Haydi ver. Garovum. Yaxşı da şükür. Bir minçik kere. Bir ağır yüzümüz açlap näme boljagy belli da bilýärmi? Bular arkasında dura hökümet özler. Aslında o erkek bolsalar o gelip şeylip maňa menden soraýarlar. Yüzüň açyp erkek bolsalar özler açyk gelsinler o. Şuna çen yekejetem ýok o yüzüň açyp bilen o. Şoň arkasında hökümet duran bolsa. Bir yekejeti gelip yüzüň açyp bilmedi şuna çen. Yo açmak garda mesele yok. Garawam seret o bu gelip gitti o TikTok girme blog girme dogonu keyin. Gelip gidip kimliğin tanıdığını diýün Lacoste diýip bir ýerli ona goňşmalçy diýdiňiz. Yo arka. Ben efirini da tam dinleyen ýa şunu prosto goşuldum näme ütköş baba näme ýokary gidiş bar. Hemişe goşulmaly agamcan, hemişe goşulmaly. Senem mesele menden öwrenmedik adam senden öwrenir belki. Senin közüň oňa täsir eder. O kimmämiz gurlemeli şoň üçin. Şoň Abdullah bratya şo täsir eden ok men şördür ýani. Edýä. Ya sen geldin ana Nuraga düşündür da. Ben ýal günne gelmeli. Nuraga düşündür da ýa sen geldiňine düýün bilen şunyň tapagyny aýtdy ýa düşünüp kul. Gara sakal. Men özüm ýani Türkmeniň üçýän ýerini görýän ejeň keyin bir basyk geçşek bolýarlar. Bir basyk geçşek bolýarlar. Men ýani iki gözüm bilen gören zatym aýtjam. Men ony bir wijar goýasmam gelen ok men olar ýarak bir Seret gara sakal. Şoň alapdymy 20 ýyl mundan şoň alap edilseň diýäniň ýalym döwrem. Adamlar şoň alym bir-birini basyk geçşek bolýar. Men owa çağadym 20 ýyl mundan dol. Yo çağa bolsaňam ene taň zadyň görýänsiň, köpçülige çykýansyň, şo döwrem şoň al bir-birini basyk geçşek bolýardylarmy? Şu ýöne men öz realny gözüm bilen gören zadyma telessek da Gönü basyk geçmelerine basyk geçer Türkmenler diýäňe bära jemleneliň bir baýdan. Ya isma garada kal onu ýa Yo bratok sen mara ýalňyşýan agam sen özüňe jogap ber. Şunu görýän zadyma aýtjak bolýar näýär? Adamlar bir Türkmen görsem men salam alaykum diýän. Ejeň fikini yüzüne teresen şoň Türkmen urlayda bratok rahat seýondan urla. Bolýar seretin ne men söýülmän bolýar. Men şoň yüzüne teressem şoň Türkmü men şonu arantin edebilýän. Salam alaykum agam diýip men taň salamyny berýän onaja aňyrsyna seredik geçip gitýär. Özüň Türkmenligini bildirtmejek bolsaň eşiňi çalsaň da o tutuş bedenini çalsaň da nahuy. Taňa yüzüne teressem o gara gözüňmi gara gaşyň kirpiňmi bildirdip dursaň Türkmen. Nişobrotyp. Salam alaykum ya. Salam alaykum. Guru baydalarına abiş Türkmenlerde salam alaykum diýip ýüzlendirýär. Wa alaykum assalam, wa alaykum. Bolýa agam sen mara köprak gelip dur. Ştab oglanyň ganda. Gel günne gel agam. Günne gurla, günne gatnaş. Ütkeýän zat barmy ýokmy görürsiň ha nefik bolsa. Başgalara da söz berýär Abdullah. Gara sakal men dinleýän bratanya. Aha, aýdy ber bratça. Türkmenistanda ýaşadym men, Gadawulum men. Ýöwletin şäherinde ýaşaýardym. Oğlum.
Ne var Yo, bratan? siz men aýtjan zadymy näme düşünmän mene görüp aýtjan men o bu ya taktika, kanuna ben doğurmaydan düşünmem o. Her gruppa gelip Düşünmeli, ağamcan düşünmeli. O kıyın zat değil. Öğrenden düşünüp bolýar zatlara. Bizim doglanmak öğrenmedik. Şörik gelip şu adamları dinläp, bir dinläp, ol gurlesen haçanda gurlesen dinläp oturanyň ýaly değil. Gurlesen sen öz sözüňe jogap bermeli bolýan hem kelläň işläp başlaýar gurlesen. Şoň üçin gurlemeli. Köprek. O bolan şu Britanya aýtsa ne bir düşünürjek diýdi. Ajy aýdyber. nime Kazakstan'da yaşayan suatlar, Kazakistan gражданство ama Türkmenistan'a barcak kolyan ata-babalar maňa da ýatyr. O granisadan geçip kolyan geçirin o. Sebebi aňardan приглашение öýerdi. Adna familiýasy diýen maňa da nime familiýasy ýerden tapaýyn ýa-da onun erkekçede ona adamlar ýok anne. Menem ýerin aşany gazyp çykaraýdym diýende misalda olur. Ne sadaka vermesen bratan yolun bolunu kim var? Meçin aydın. Yo, hakiki sadaka etsen bir sapar kavulur, belki bu sapar kavulur. Да, dedin sadakan bilen ýanyna var, dedin sadakan это вообще другое, братан. Ладно, düşünýän ýöne prosto это реально зат. О, реально зат. Gözümle görýän prosto barýan это viza uzatmaga barýan ölüşşök dowanyňyz keýne türkmen ýa barmy türkmen onuň gat görmäň söwünýär. Ölüşşök. Şoda şu bir şeyle terbiyelediler. Bir şeyle terbiyelediler. Talap etjek gelýär da ha. Gara sakal. Yo, Bular biri ýöne hakyny talap etmeli bolsa, birilerini iýjekler, ýöne hakyny talap etmeli bolsa gurlemän oturjaklar diýende. Ben Haram diyen adam. Berde. Gara sakal dinlemen görmedi. Online kalon viza uzatmaly. Sen gezjek bolsaň viza sana wajna, dogrymy? Gara sakal burmun çykmaýandan bura. Şu mysal şu 4-5 ýyl mundan odol Türkmenistanda öz hakyny hukugyny talap etýän adam az. Dalma men seredik öz hakyny hukugyny talap etýän adam käneli şuma. Libo ýerde telefona düşüp şu wagtda Türkmenistan'ın içinde men dinle brat o zaman aýdyp bolýan aýda sen arkaňja ýene şunýarak şu efirleň şulaň çykarýan edýän çykyşlar esasyna şol känelli ýene şular şeýip çykyş edip başlady da has känelli mysal üçin şu wagt 4-5 ýyl mundan dolgudan 20 törüm käneller bolsa ýene 4-5 ýyl mysal üçin 40-50 törüm käneller. Liboda savur gerek we şonu näýli gurlap saatdyň nemesine ýetmeli la. Ýer adamyň agyna guýmaly, özüniň ýalňyşlygyny edýän ýollaryň ýalňyşlygyny guýup, her kim öz hukugyny biler ýaly etmeli. Adam öz hukugyny bilmese hiç yaşam ýurt ösmeýär. Öz hukugyny bilýän ana şondan ýurt ösýär. Bolmaz ýurt diýlene ösene, mal bolsa goýun ýalyp bolýar. Görýär. Aydayna. O doğru ýapakdy. Saglas. Bolar vatandaşlar bugünlükçe yapalyň ondan erti dowam edersin diýip boldy. Ýatalyň indi ýadyp. Хорошо. Sapparmad niýaz aýdat da adam öz hukugyny bilsin diýär. Adam öz hukugyny bilmese ýurt ösmez diýerdi. Olam diýär ýöne ferony öz hukugyny bilmedi alat narkomançylyk öýretip gitdi. Her kim ötürlükle başagy bolup geçerýär. Gereýin türlükle başagy bolup geçerýär etdi. Ol bir politika ýol alyp barýar, bul bir politika ýol alyp barýar. İkisiniň gaçyny, ýöne ikisem şowur siýasat alyp barýar. Ýollar aýratyn ýöne siýasaty bar. Şu adamlar öz hakyny hukugyny talap edip bilmedi ýaly da. Bul aşyk bilen ýeter hem bolluk hem aşyk şuma. Daşyna deresi bolluk ýöne içinde aşyk. Afrika gaçyna meýzak Tapar murady nemetseler bar, erwet diýjek gelýäni.
esasy başyny halkyň şu ýagdaýa gelmeginiň başyny köküni uran şol men saňa aýdym. O şol aýdana öýt hukum talap edip bilmedi alyp neşe keş diýeretdi, yaratdy, hiç kim öz Karoç ardyn hiç ýer aýdyp bilmedi, helkim öz oğluny gyýdyny gorady, tankasyny gorady, bedresini gorady, malyny gorady. Şeýdi hiç kimse talap edip bilmedi ýaly. Indi bul näme etdi? Diňe puluň gyýdyny gowlap beren etdi adamlar. Diňe iýjegin gaýgy, geýje gaýgy, mesela üçin okuwandymy okujak gaýgy. Şol gaýgy bolup geçer ýaly etdi bul. Ol başga da etdi, bul başga da etdi. Ol düşürüp gaý getdirdi, bul gandyryp gaý getdirer ýaly etdi. Karoçy düşünýändiňmi? Ikisem şowurdy da. Düşünýän o dawa ýok. Düşünem soň ýokuryk galyp otýar meniň diňleýädim diýdim, ýene diýdim. Berekellah. Dinlemek bir zat, öz pikirini aýtmak bir zat. Dinläp ertekinem dinläp bolýar. Ýöne ertekine özüň gurrun bermek bir zat. Aýda Abdulla aşak esti. Älenler alay diýen alayda. Gurlemejek çykardy. Men çykyn. Ey, şolar ýalak men düşjek alay şolay diýen. Dalja habarlaşar, saglykda, salamanca. Arakalam gelip turhenem gaýrat etjeydi. Gurlan adamlar, gurlasyňyz kelläňdi işläp başlaýar. Şeýle diňe oturmak bilen iş biten ok. Abdulla es alay. Her birimiz teredin her birimiz belli bir derejede lider bolmaly. Haçanda lider ýok bolsa indi näle öz hak hukukyny bilmeli da. Den haçanda şunýalak ýagdaý indi biziň ýolumyz çarkandakly ýola. Her birimiz durmaly da, ayakda berip durmaly. Lider bolmaly her birimiz. Şu meselede, hak hukuk meselesinde. Hakyky dogry aýdýar.